Türkmenistan'ın başlangıcı boyunça ve Birleşen Milletler Guramasının Baş Assambleýasynyň kararnamasy esasında 2025-nji ýylyň halkara parahaçlyk we naşmak ýyly diýilip oglan edilmegi bilen baglykda bu halkara maslahatyň Türkmenistana geçilmegi aýratyn ähmiýetlidir. Ol sebäpde we halkara derejesinde anam öýdara düşünmek we hyzmatdaşlyk ýöregelerini ösdürmäge gönükdirilen toplumlaryň başlangyçlaryň hemde tagallaryň bir bölegidir. Maslahatyň maksady häzirki döwürde ýüze çykýan insanperwer meseleleri netijeli çözmek uğruna çäreleri görmek üçin garaşy döwletleriň arkalyşyklary ýurtlarynyň milli jemgyýetleriniň arasyndaky sebit hyzmatdaşlygyny berkitmekden ibaratdyr. Maslahatda Türkmenistanyň Gyzyl Ýarma milli jemgyýetiniň alyp barýan işleri barada görkezlen video şekiller milli jemgyýetiň ýerine ýetirýän işler bilen ýakynyň tanyşmagy mümkinçilik berdi. Şol işler gahryman arkadamyzyň ýoly goýan we häzirki arkadaly gahryman serdarymyz tarapyndan üstünlikle dowam etdirilýän bitaraplyk we insanperwerlik ýöregelerinden uralýar. Maslahatyň dowamyna Türkmenistanyň Gyzyl Ýarma milli jemgyýetiniň insanperwer ulgamda mundan meýlekde döwletimiziň iň ýakyn kömekçisi boljak halkymyzyň beýikligini uğruna hemişe asyrly zähmet çekjekdigine puqta anam bildirli.